Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 21 sentyabr 2025-nji ýyl hepdeňem ýekşenme güni. Geçen hepdede näme wakalar bolup geçdi? Yurtdaşyna, ýurt içinde şo bilen sizi şu wakalar bilen sizi tanış etmekçi bolýan. Gelin onda Amerikan Birleşen Ştatlaryndan başlaýalım. 19-njy sentýabrda Amerikan prezidenti Donald Trump Velika Britaniýa ýa-ni Angliýa barp şol ýeriň padşasy bilen duşuşdy. Başga da duşuklar boldy. Şo ýerde esasy mesele şol dünýäde bolup geçýän wakalar hemde indi şol Amerika bilen Angliýanyň ýa Velika Britaniýanyň bilelikde etmeli hereketleri şu babatda nämeler edip boljak ýa edip biljekler. Şolar maslahat edilen. Edilen maslahat elbette hemme halka ýetirilen ýöne şo taýdan çykýan netije many men düşünşime görä şol indi Ýewropa Birleşigi ýa NATO ýaralygy şo Ukrainadaky urşun harajatyny öz boýnuna almaly ýa çykdyjyny. Ene şeýle netije gelýär. Amerika bolsa olary ýara satyp biler ýa satman biler, satsa da bir beter uly meşwerde däl ýöne şuýla anons edileni ýa garaşylýany istimizakillik ysagly ýagdaýda berilmeli ýa satylmaly edilen ýaragyň mukdary 1 milliard dollar. 2,5 milyon dollardan Ukraina üçin ýara satyljak. Ene bilem o hamir uzundan Peter diýilýär, şol yeterlik derejede bolmasa da şu Amerikadan alınmaly ýaraglaryň pul muktary şeýle. Indiki ýyla başga çyrak çäre bilen garaljaklar. Onsoň şo taýda edilen bir pikir bar, Amerikan senatorlaryndan gelip çykýar bir ideýa. Şol Amerikada ýeme döňdürilen pul bar, Orsiýet Federasiýasynyň 3 milyard dollar. Şonu bölüp bu 250 milyondan her 3 aýdan şunu 250 milyon Ukraina şo puldan ýara satylmalylygyny teklip bar. Onu Donald Trump kol çekjekmi, çekjek gelmi, olam belli däl. Ýöne şol bir wagtyň özünde de şol 300 milyard dollar Ýewropa banklaryna ýa döwletlerine de döňdürildi da Orsiýadyň puly. Indi şolardan her ýylda ýalňyşmasam 5 milyard mı, 10 milyard mı o puly Ukraina geçirmeli şol ýara satyn almak üçin ýa ýumrulan şäherlerde keltmek üçin. Ene şolar real tekliplerim bar. Ýöne birer haçan real ýagdaýda iş ýüzüne berja ediljek, onu ende wagt görkezler. Ene bir Amerikan prezidentiniň Angliýadan saparynyň resmi tarapy şol, ýöne nä resmi tarapyndan oň baranyna şol jotaýda bir gödöklük bilen ol ýanky Ingilisleň padşasynyň egine kakýarmy, arkasyna el urýarmy. Bu zatlar gadagan emede indi padşalygyň ýemesin içerki düzgün tertibi boýunça padşa el uzatmak, oňa ýa el urmak ýa oňa bir hil egine kakmak ýa elinde götermek. O zatlar aslında bolmaly zatlar. Ýöne Donald Trump şonu etdi. Onu dünýä medeniýetiniň hemme kanallaryna goýdular. Bir ýaňsalyandan ýaly oň hereketleri. Ene bir tarapym bar. Ene Ýewropa geçsek, ýadyňyzda bolsa geçen hepde Orsiýet bilen Belarusiýa ikide birigip şol ýanky günmatar serhetde ýanky Polşa serhedinde ýa-da aýdal Baltikan serhedinde ýa-da Ukraina serhedinde hemmesi bir ýerde bolýardy. Şu taýda harby türgenleşik geçirdiler. Olar öz aralarynda näme türgenleşdiler, ol belli däl. Ýöne şol türgenleşigiň netijesinde ýa şonuň barşyna bular 19 sany dron, Orsiýadyň 19 sany drony Polşa territoriýasyna girýär. Şolun biri bar tas ýeme Warşawaň üstüne ýetmäkä urulyp ýykylýar. Ene
Bilem şol harby türgelleşik bahynasy bilen Polşany ýa-da NATO ýananlygyny barlamak üçin edilen eksperiment diýip bütün dünýä kabul etdi. Ondan soňra onun öň ýany edilen provokasiýalar bar şol sany Estoniýa Respublikasynyň üstüne. Iň soňkysy bolsa ýani şol aýyň 18-ine Orsiýadan 3 tane harby uçary istirabitil samolyotlar 35-nji model bular Estoniýanyň howa giňişligi diýip näme aýdylar? Estoniýa üstüne howa giňişligi şu Estoniýanyň serhedi bolýar diýe içerki emas. Indi şonu bozupdyrlar. 10 minutlap 3 tane harby uçar Estoniýanyň territoriýasyna uçupdy. Ine şoňa da ýene de bir hem garşylyk bildirdiler. Nota, ýani diplomatik nota. İlçin çağırıp şular ýalda adetden şu beýdilgünçilik bolýar, beýdilse enne size garşy başy çäreler ullanylar diýilen ýaly terden nota berilen. Şu berilen nota NATO içerki düzgünnamesyna görä NATO ýaranlygyny beýleki ýaranlygy bilen maslahat etmäge we çäre görmäge ilkinji ädim bolup durýar. Ene şol hem edildi şu mahal Estoniýada. Enne ýene de şol Orsiýadan harby uçarlary meselem Estoniýa bolsun, Polşa bolsun ýa beýleki Pribaltika döwletler şolaryň üstüne görnse onu urup ýykmagy bilen haky bar. Ya NATO ýaranlygynyň dokumentlerine görkezden şular ýaly hereketleri bolsa bizim garşylyklaryň şular ýaly hereketleri etmäge dolu bir hakly diýen cümlesi bar, maddasy bar, 4-nji madda, 5-nji madda şular ikisi şol orada aýdyňlaşdyrýar meseleni. Aňryk geçsek, näme bar bu taýda? Aýdylmaly Orsiýa şu öz basyp alan territoriýalary bar. Şu Ukrainadan. Şolaryň içinde Donbas bolsun, ýa-ni beýleki regionlar bolsun, şu taýda Lugansk regiony, şu taýda basyp alan territoriýasynyň erkek göbeklileri, ýa-ni uruşa dereklisini, ýararyny Ukrainanyň garşysyna uruşmagy şular mejbur edýär diýip aýtsagym bolar. Mejbur nähil görnüşde pul berýän bar gitde uruş diýdi. Öz raýatlaryny özleri gyrmaly. Ya öz watandaşlaryny, ya öz ýurtdaşlaryny. Bu taýda başga kazanç ýok, iş ýok, zähmet çekip o taýda bir aýlyk kazanyp maşaleklerlik o taýda mümkinçilik ýok. Näçe bar urşudy bu territoriýada. Şoň üçin Orsiýa öz basyp alan territoriýasynyň adamlary Ukrainanyň garşysyna uruş alyp barýar. Innem Belarusam Orsiýa bilen ikisi dogana koşan iwaýdyň türkmençelap bular bilelikde şol NATO garşy hereketleri başladylar. Men olar bir näçe çykyşlarynda aýdypdym da bizini 3-nji jahan uruşynyň bir çetinden giýirdik diýip. Ene şol giýirilen ýeri ene bular giňel diýelim. Ukraina bilen çäklenjek gal Polşa bar, Pribaltika bar. Ene şolaryň üstüne şumal provokasiýa geçirýärler harby terde. Ya harby taýda. Ene şu taýda men alada goýan ýa-da injelikden düşürýän bir zat bar. Bizim türkmen ýigitlerimizi dürli ýol bilen, arlyw ýollar bilen ene Orsiýetde iş bar, pul bar diýip şotak näçil ber daşap ýörürdi. Moskwa, Kazany, näme şu tak uçýan samolyotlar känirdi. Ömiden aşağı seyredip görün. Näme bar Kazany, näme ýerasyny neft çuwdurup pul paýlanýar. Yok, şu taýda şu töwerükde harby zawodlar bar, şu taýda tälim berýärler. Ondan mene Ukraina urşy. Ya Moskwada şu taýda gelen adamyň ady, familiýasy belli. Näçe möhletli gelipdir bulan wizasy 3 aýlykmy? Bolýa sen 3 aýyň ýaşagy. 3 aýyň oturýansa sen ýam ýaşaýan ýeriňden tapyp getirip meni wizaň dolu näme üçin ýygyňa gidenler. Ene sen jenaýet etdiň, näçe ýyl türmäň bar. Ýa-da gitdi hana uruş biz sana uruş gatnaşan üçin Orsiýadan garajdallygyny bereýin aýlyk töläýip meni adamlaryny mesarupga urudyp durur. Olam bar. Inni soňky bir näçe aýyň gowamyna ýurtdaşlar eger üns beren bolsaňyz
ortalarını taktikanı ütgöttüler. Aydiyar Ukrayna'da Belarus'a işkan, pulkan, gelin ine kazanç var. Belarus'un provokasiyada otur, Polşa karşılıklarını yapır Baltika devletlerine. Demek, şu yere varan bizim Türkmen yigitlerimiz erti mesarufka sokulmalı. Bu bolajak zaten bu. Şoň üçin men size öňünden bir duýduruş beren ýurtdaşlarymy bir ätiýasdan janlaryny pida etmeseler gerekmejek ýurtda, gerekmejek döwletler ýa ýol başçylary üçin. Gorajak bolsaňyz, öz hakkyňyz eýe boljak bolsaňyz, hany tuzap ýatan Türkmenistanyňyz bar. Şu taýda özüňiz güýjüňiz görkezin ýa gaýratyňyz. Bir Orsiýet ýa-da Belarusdan Türkmen halkyny hiç açın gollu ýok, boljaganda bizdiň ajala buyurulan millet diýip men känge gaýtalap aýtdym. Şoň üçin ozal ilk başdan aýtjak zadym ne Orsiýada, ne de Belarusya şo biletleri mugut diýse de gitmäň ýurtdaşlar. Size o taýda diňe ajal garaşýar. Ya emma şu mahal Orsiýetdäki, Belarusdaky Türkmen watandaşlary size de ýüzlenýär. Mümkinçilik tapsaňyz gysgaly ýagdaýda ýygyňyza, watana, ýurduňyza, öz ene toprağyňyza, çağılaryňyň arasyna dolanyň. Şu taýda mesele boýunça da size şular ýaly maslahat berip biljek. Sebäp bir tutaşandan soňra ol gan ökülmän ýatyryljak zat ýok. Görüp otursaňyz Ukrainaň garşysyna 3 ýyl ýarymdan urak ber, uruş edip. Her tarapdan şu uruşda pedagoglaryň sany, ýa yaralarlaryň sany bilelikleri her tarapdan pesenden 1 milyon adam. Pikir edip görün. 2 milyon adam ýok 3,5 ýylyň dowamyny. Olaryň öz milletini uradandan şu daş töwerekden gelenlerini bizimki ýaly şu aýlyk güllüksiz, iýişsiz, kärsiz galan ýigitlerine urşa sokýar. Şoň üçin netije çykarmak siz bilen, aýtmagan biz bilen ýurtdaşlar. Endi Türkmenistana gaýdyp gelsek, bilen mene aýyň 19-na halk maslahaty diýip hiç bir kanun nukta nazardan gözüňde tutulmadyk Guramany ýygnap şu taýda Gurban boldy. Özüň kimdigini ýene bir tasdiklatdy. Başla. Näme bar berde? Ýaltanman diňläp görüň 3 sagatdan gowrak o taýda samyrda ýalar el çarpýarlar hamala Türkmenistan ýer üzerine iň bir bagatly döwlet, bagatly millet elleri uzan ýerine ýetipdi. Şoň üçin şol ýerde edilen tekliplerin biri ilkincisi ozal geçen hepde de aýdyp beripdim bir topar etraplan adyny ütgödýärler, ütgötjekler, şo bilen özlerini köre awray gazanjak. Gurban bolyň oýlap tapan zatlar ben tapar Murat Niýazowyň hobbisi, on şol halkyň başyna salan oýlaryň, siýasy oýlarynyň bir çeti. Başta açýar, soňra ýapýar. Menden duşlan bilýändir başda aýna diýene ursat berýär. Her owada birden 2-3 mesjid gurdular. Her köçäň öz mesjid diýen ýer boldy. Soňra görse golasyna çykyp barýar, ýok onda ol mesjidleri ýapdy, ýumurdy, ýykdy, oň ornuny diňe bir mesjid goýdy. Her raýonyň owady olum diňe öz goýan adam şu taýda morlu bolmalylar. Amam ahun men biljekkä bilen haýsy ýokarda oturýar, haýsy petragyny ýöne özüne ynamdar adamlardan şu dinarlar düzüp başlady. Adamlaryň gulagyny guymak üçin. Şeýdip ol özüni ruhnamalaşdyrdy, özüni peýgamber derejesine ýetirdi. Utanyp oturmaň, boyun alyň adamlar. Onu kasam etdiňiz hemmen ýerden ýören çağdan 7 ýaşdan 70 ýaşa çelli. Elim uğradın, ayağım uğradın, näme boldy, ömrüm kesildi. Olam gittin, oň ornuna bir geldik, ondan beter. Gurban bolan nädip özüni ýa ogluny şu taýda resmileşdirjegini bilenler. Türlü siýasy pyrryllyklary ýüzüp otyr.
Ana enni şu mahal çıkaran enni öz eli bilen yatırdı. 17-nji 22-nji ýyllar aralygyna bir topar etraplary yatırdy. Näme? Şolara pul tölemejek bol. Şu taýda büdjet işgärler bar aýdyldy. Dolanlar işgärler bar. Başga da tarapdan şu döwletiň gaznasyndan ýa hazinasyndan pul alýan adamlar şu aýlykly, güllükli goýmak üçin bir etraplaryny köpüsini yatırdy. Olary başga bir etraplar bilen birikdirdi. Innem görýär boli. Ol etrabyň ýaşaýjylary elden ýa jullan çykyp barýarmyň diýenneden aklaý bolýar. Biz size gerekmejek bolsak, ona bir topar aýdýar, biz öz başymyza boljak. Bir topar aýdýar, bizini Özbegistana raýat boljak, beýleker diýe Garagalpakstana gitjekmiz. Ýene mer diýe bize beýle döwlet gerek gäl, aşawat gabyr bolsun. Indi şu zatlardan gorkup, ol täzeden iki taraply hileli oýun oýnaýardy. Öz yatıran zadyny indi şu bular bağışlanma boktan kemput ýasap, indi şu kemput görnüşini getirip halka hödürler. Eni men size şular ýaly etraplar açyp berdim. Yatıran özüne. Sen jogap bermelem eden jenaýatyň üçin. Näçe masalany siz aýlyksyz, güllüksiz bir şular ýaly durmuşda horhamsy derece sokduňuz. Innem açyp berýän özüm öwürkezmek üçin ataly ogluň oýnaýan oýun. Onam zarlap oturan mahluklar bar. Heýwanyň tele gaýry. Bular el çarpyp garşylaýar. Äsledämidiňiz bundan 5 ýyl ozar ýa 3 ýyl ozar el çarpyp şu ora ýolary ýatyran. Halk maslahatyny. Innem el çarpyp öýdüňiz, hem täzeden dikeldiýän. Ne utanç bar bularda, ne haya bar. Ýüzleriniň hamy düýýäň dawanynam galyň. Bolýar. Enne munam halk ýugutda edeli, onun arasyna o bir götü pampersli o aksakal çıkardılar tribuna. Olaydı ya, ene bir aylıkları, pensiya pulları, studentlere belirleyen kömögü, çağa pulunu, şunu hiç bilsin. Yenem bir toparda sanadı o. Şuları her yıl kaldırılayan 10% bize gerek gel. Biz sonuçta halkımız güllüyalı, qoğuyaşıya şu pulları gelin ana hormatlymyzyň harç etjek başga pudoklaryna bağış edelim. Ene göljekmi sen, ağlajakmy sen, bir dälixanan görüp adam hayran galyp 20-20 asyrda beýle mahluklugyň barlygyny. Ene onam şol zarly oturun, 4000 köýde adam ýerleşýär, başda şol niýazmyň şol zarly açanyny maslahat diýip. Şol içindäki hemmesi öýertirip el çarpýar. Sen oradan sen olary dälixana kliýenti dälip nädip aýdyp öz ajalyny özler ılgap barýarlar, özler el çarpýar. Belki şol zaldaky ýygnanyň mahluklar halkdan bir näçe derece ýokary ýaşaýan bolmagy mümkin. Şol yaranjaňlyk edip, ýalaklyk edip, baran ýerinden döwünçek alyp gaýdyp, soň döşüne dakylan demirçe ondan merde götürüp, bir günüm hoş günüm diýip ýaşap bererler. Belki şolurdur. O taýda halkyň wekili ýa halkyň hakyky il ýaşulsam ýok, ýaşyrydym, ýaşyrydym ýok, o taýda hemmesi ýalaky. Indi şolar şu ähireten alanda 1%-iň 100den meýremi Türkmenistanyň ilatyny alanda. Şolar galyn milletiň ykbalyny çözýär. Ine tragediýa nerede ýurtdaşlar? Men size şonu aýtjak boldum. Nädip olya 10 götürüp bermeler, etmeler. Ha bolýa. Sen bermäniň bilen inflasiýa gidip durar. Milletiň şonusy şol harit dolup duraýsyn dukanyny, ýani şonu satyn almagy mümkinçiligi ýok, puly ýetene aýlaty. O sen nädip onu o inflasiýanyň üstüne basmak üçin 10 götürüm galdyrdym de hiç da ýetene 10 götürüm. Şeýlemi? Ine şonam halkyň agzyndan kakyp alyp onu Gurban Ulyň ernine çyrşajak bolýar. Bu taýda da taýagyň iki uju bar diýilen iki türlü oýun oýnalýardy. Eger kabul etse Gurban Uly ýene de peýdaly ogly bilen şu karary diýmek büdjetden ýa aýdyl hazinadan
şu zatlara pul goýbermeliler. Halk öz-özünden ölüp gitmeli. O Niyaz baýtdy ilk döwürde. Näme üçin bu adamlara pensiýa bermeli? Ogly gyýdaklesen ana beýle musulman döwletlerine şeýledi. Sen bularym şeýdip başara. Näme üçin ýok? Bular mogollymy şolar. Ana bir tarapdan beýle, ýöne beýlek tarapdan ýene de on ne öz awraý bar, ne dogmasynyň o ikisem halkyň gözünden düşen piýadalar. Ne akyl var bularda, ne huş var, ne mertebe var, ne halkyna duýgudaşlyk bar. Bilemek bir haýsy ene daş ýürekden dogulup bilmedim. O gara inni şu ýene de halkyň ynamyna girmek üçin inni ogly ertep ýörün çykşady. Ýok, men bir ýaşulyň maslahatyny kabul edemem. Ýene de 10% galdyrýan näse? Ene saňa taýýarjak padşah halkyň gözüniň öňünde. Ene saňa taýýarjak sultan. Şeňilmi? Bu oýnalýan oýna. Hana, ola onu beýtdi boli, bilim ýaşulyň garşysyna diýenine göwürdi. Hakyky sultan bolmaly adam şeýle halkymyzyň aladasyny diýdi. Halkyňyzyň aladasyny edýän bolsa, ýurtdaşlar 34 ýyllap halkymyz şu kösençlikleri görermidi? Şeýdip ýurdun daşyna gidip maşgalasynyň çağasyndan jyda düşüp, ýurdundan jyda düşüp, o bir ýerlerde aýlykly diýiller, pensiýasiz, gelejeksiz ölüp gitmeli mi millet? Bir azıcık akylyňyza aýlan wagt bolup bir döwür. Indi bular şo oýun oýnaýar. Şo oýunyň başlanmagyny men özüm aýdyp berin, maňa da eşleýärem bar-da. Ibrahim'den özel bir jaň edýär. Erkek kişi bolup, ene diýär, bizde şu mahal Yemen'den geldik diýär, Belarusdan geldik, Ukraina'dan geldik. Şunça adam Türkmenistan'ın ilçhanasynyň öňünde, Yemen'de Berlin'de Zabastovka diýär. Bir topar adam familiýasynyň berýärler şu taýda. Ene şular biziň aramyzda sizem şonu öz yemeğinizi aýdyp berseňiz kanalyňyzda ýa-da çykyşyňyzda. Menem aýtdym, ýa problema ýok, çykyş etmek ýa aýtmak bar diýär. İki-üç ýerden tasdiklanmadyk informasiýany biz beremdir ekran. Siz dedim ilki baştan şu araňyz operator bar bolsa, şu aýdýan gyzyňyz bar bolsa, aýdýan ýigitleriniz bar bolsa, ilçhanaň öňünde durun da video düşürün. Adyňyz aýdyň, ýüzüňiz açyňda çykyş ediň. Ene bir şular ýa Türkmenistanyň garajdarlary pasporty galyk ene şu taýda ýere çere adymyzam ýok, ilçem biz bilen duşanatdy. Soň biz materialy ýerine barlap goýursyň. Şoda. Ene miting geçirýänem ýok, ilçhanaň öňüne ol adamlarym ýok. Sebäbi yalan. Yalan ýurtdaşlar şu men ağzımdan yalan gepi halka ýaýratdy diýip şol ýemani ýarlygy asmak üçin edilýän provokasiýa. Ol beýle geçdi. Soň ýene birler ýazdy, ene şolar ýaly ýaşuly Aşgabatdan suratlaryna muradypdyr. Aeroportda ene adamlar nowatodu bilete, zat berilen o biletlerim 3-4 gezek satýarlar. Soň şu hakyky bilet alan adamy reýsen alqalary 10 biletin başga birine satýar, onum ýene birine satýar, garaşaýdyp bir bileti 4 adama satýarlar diýilen terzi, ene şular edýän mafiýasy maňa surat uradypdy. Menem aýtdym bolýa, gerek ýerine ullanır eger dowam bar bolsa. Soň oturup deňeşdirip gördük muny. Kardeşlerim bilen. Bu mundan bir uzak wagtdan ýadyňyza düşýärmi? Ýemede şol tamojnyda, aeroportda korrupsiýa bar, adamlardan para alynýar, peşkeş alynýar, bilet satyljak bolýar. Ene şo taýda näme edildi? Ol kassada turan ýumruk ýaly gyzy masgaralap işinden kowdular. Borluk oturdy. Näme paraxorluk oturdum şo bilen? Ýok. Şo paraxorlar tutdular, basdylar, jezasyny berdilermi? Ýok. Ýöne o taýda şeýle siýasat ýöredi. Hana şu biziň merhemetligimize garşy duran adamlar şular ýazdy, tapdy bol biziň ine merhemetligimiz duran ýerine daş etdi, şu günäkär şu jaga ýumruk ýaly onam ýok etdi diýdi. Ine şeýdi, biler özüni kör awry gadanýar.
Bu uğradan yigit o taýdyna at ne familiýa getiripdir. Ýöne şol nowbata duran adamlaryň suraty da bar. Howa bar hemme ýerde da adamlar nowbata dur. Men şumar bar Stockholmdaky aeroportda girsem menem şu stoýkan öňünde nowbata durarlar surat alyp bilýän. O problemi däl. Ýöne şol ene mene pul berip dur, bilem şo pulu aldy, ene de ady familiýasy planda fakt ýok o taýda. Biz o ýa-ni bulwarny jolty presse diýerler de rus dilinde ol köçe gurrun edip beren gıybet geçler, bildiğin material gerek. Şonu aýdyp otyr, biz şonu ýykdaýar, ýurtdaşlar. Ol bolmadyk zatlary, boldy diýip görkezip soňam ertesi güni näme ýalan sözler otyr, ýaşullyp onuň soň provokasiýa diýerler. Bir gede getdiler hem de Türkde giýji 2-de mi 3-de mi jaň edýär biri maňa. Onun menem şonu trupkan alym men dedim bolmasa ýazaýyn men şu mal okudy ýani ýagdaýymam şular ýarak o dermanymdan içdim o ertele rada çykyp bolmaýan diýdim. Ýok onda men netseledi ses ugrady dedi. Ugrady dedim. Ses ugradypdyr. Şonu aýdýa ene diýä ýaşulla gaýrat edin kömek edin bir iýleşimi şu mahar tarpa taýyn jan merdi. Erti onu jaylamaga adam ýok diýär. Türkmençilikde, musulmançylykda, adam kärçilikde. Biz hemmemiz bir kömek etmek. Ine şoň ady, familiýasy, ine de şoň pasporty, suraty bilen uğratdyr. Gaýrat edin ýerdenjik o turamyzda şoň aýdyp berin plan ýere adamlar barsyn hiç bolmany gabyr gazmagy ýa jaýlaşma kömek etseler. Ben eýel geçjek adam ýok diýipdir. Menem näme? O adama inanmak gerek. Bular ýazat bilen kim oýun edýän? Ýöne oýun edilýän eken, ölüsiniň fiýlany atyrkman. Kömsüge. Ýerden aýtdym bol, ine abede ýetirmän aňyrdan çykyş edýär şol pasportyň eýesi şol. Näme o ýaşul? Men diýerge näme sen provokasiýa edýän? Ölmedi adam öldü. Menem şol ses uğradany durar eken näýemamda bi. Şol uğradan ýerine oladym. Menem onu aldymda keminämide uğratym. Kemine şunu şöpber goý şo takdydım da ýalan sözläpdirin men ýa ýok. Ondan kemine şo ses bilen bu oglanyň ýazdan utgoşdurdy, ikisi mitip gitdi. Ýoksa men adamyň gepini ýa oturşamyzda ýa turşamyzda näme görüň etdik. Aslyny ýazýan adam däl ýurtdaşlar. Hiç açan men başga öz adymdan başga nickname bullanan adam däl. Şu ýaşyma çeldi. Ol men o nädip ol türkmeniň şular ýaly iň bir mukaddes däpdesurynyň biri bir benne ýok bolsa eşden ýerinden barardylar da. Men döwrümde şeýle oglulukdan maslahat ýurtdan çykyp gaýdýan şäp enni gabyr gazarlara da pul bermeliler. Bilen bir ine musulmanlyk özüni atlandyrýarlar dinden çykmak şerti diýip düşünýän. Hiç açan ölüsini puluna jaýlan türkmen ýok. Men döwrümde şeýle diýen men bilýän. Bilemem onu men diýmek ene tam ters diýendir da eger emmede pullu bolmaly bolsa. Ene şolar ýaly provokasiýalar edilip dur, gidip dur. Hani düýnüň ýene de bir ene şolar ýaly ay dady bidat ýetişiň ol eýtdi, bu beýtdi. Bir de o gurrunlar ýa gıýbatlar gerek gäl ýurtdaşlar. Bar bolsa fakt bilen, suratlar bilen ýa özüňiz çykyş edin ýa da dokumentler uğradyň. Ene şonu bir tutaryk bar. Ondan bärde bize ýüz tutup motorman näme taýýarlyk görenler ene 19-na ýam aýanmaly. Eger men şunu aýyn 10-nymy 11-nymy çykyş edip aýdan bolsam hana şol aeroportda şeýle ene de suratlary bar diýip o nowaty görkezden bolsam onu ol Gurban bol özüne kör awry gazanmak üçin aeroportda ereýdi uğradyp bir kysany ýanky näme bil. O bilet satýan kassier tutanmaly hana bular çykyş etmäkä ýok etdiler näme diýip özlerini ýok ýerde kör awry gazanjaklar. Ýok, bu sistema çürük ýurtdaşlar. O bir adamy 5 adam aýranyň bilen sistemany üýtgetmesek bolmaýar. Ýerine getirip goýanyň bir aý ýetmän olan paraxor bar. Haýsy wezipany alaýyn? Hep sistemi ornaşdyrylan 34 ýyllap halka para vermäne uğratdylar. İş çözjek bolsa, parada hiç bir gapy açylanak şo taýda. Bilýäni de özüň. Ondan şo paraxoryň bir aýranyň bilen ýene birini getirip goýýarlar oň ornuny. Biz ondan kömek edýäs bir paraxor aýryp beýlekini getirmek üçin. Şeňmi?
Bize orada beýle düzgün gerekken biz bütün sistemany çalışmaly, täze Türkmenistany gurmaly. Şaň oňa da bar düzülgi, ýazylgy, ozal ullanyp gelýän döwletler bar. Parahory ortadan aýyrmak üçin. Şol edilmän haýsy bir tanqidlandy. Şo wezipa bir ilhalar ýa halkyny döwletini wepaly hyzmat etjek ýigit ýa-da geler. Yoga. Hani özleri getirip koýýan ministrleri Niýat maslap özleri maýrýar. Näme halkdan maslahat sorap getiripdirler bolan haýsy birini. Unda pikir berin. Özü getirýär, özü belli, özüm soň on kemçiligini tapdym diýip işinden aýrýar. Ýöne ol işinden aýrylana gidýär, bu orta galya ene şeýpde ölýän şabrar kürsü saklaýar. Ölenden soňra meni ölmäkäden bilemne o lelli oğluny getirip koýdy. Bilemem o oğlunyň näçe oturjagyny, hanyny gyýdyrym getirdi. Sesini çıkarmany turdan aktagym getirdiň depäňde sıçar. Ene millet bu bizim görjek günümüz şol, gelejegimiz hem şol. Eger sesimiz çıkarmany oturjak bolsa. Men şunu aýdýan gysgaça size ýetireýin şu zatlary. Bu bolup duran zatlardan bir gaty ýelken zatlaryň ýygy gelip dur. Biz onu döwletimizi ýeteriýär şu gidişine gitjek bolsak. Olara gaçar gider, 70 nebere ýyjegine uğurladylar. Sen näme etjek? Ha, ýurtdaşlaryna aýdyn. Ene ýok da, erti Türkmenistan ýykyldy. Bararda ýurt ýok, ýygyny da garalyrym. Izançydan ýok etdir. Birini Iranyň beýlikini ugany gulgyryna edip çykardy. Ondan siz näme etjek? Kime ýüz tutjak? Ha? Eger şu taýda öz hakykyň üçin göreşmejek bolsaň, bir oturun pikirleniň netije çykaryp bolly enni. Hetden asty aňyr kylyp bir depämiz oturup sıçanaklar galany iş etdiler. Ene gysgaça şuňlukça şunu aýdýan edim size. Bolýa inniki gepleşiklere çel hemmäňiziň öýüňde saglyk sag oturuň ýurtdaşlar.